Türkmenistanlı Lukman Hursanay İsmatullayewa näberli tarapy alınıp gidildi diýip Türkmen News neşri habar berýär. Göktepe şäherindäki eni mehri merkeziniň olarky Lukmany Hursanay Rahmetowna İsmatullayewa 16-njy ýylda öz öýünden näberli tarapy alınıp gidildi. Ol 2017-nji ýylyň Tomsonly näsaglardan para almakdan ýüz öwrenli we olary gerekmejek tölegli saglyk garlyklaryna, operasiýa bejergilerine iyi vermekden boyun gaçyranlyk üçin işden boşadyldy diýip habarda edilýär. Türkmen News neşriniň maglumatyna görä, şol gün giýişlik onuň öýüne 10 tögeregi adam geldi. Gelenleriň käbiri raýat eşikli bolsa, beýlekleri polisiýa lybasyndady. Şeýle-de Lukmany näberli tarapy alyp giden adamlaryň onuň öýünde bolan tehnika enzamlarynyň we telefonlaryň ählesini özleri bilen alyp gidenligi habar berilýär. Azatlygyň 16-njy ýylda habar berişi ýaly 15-nji ýylda Ýewropa parlamentiniň agdalarynyň Merkez Aziýa ýurtlaryna susturmak praktikalary, hukuk goraýjylaryň sesleri ady bilen gurunan video şekilli maslahatyna deriňöwçü jurnalist Ruslan Mätiýew Hursanay İsmatullayewaның ýanylşy hakynda hem gysgaça durup geçdi. Türkmen News neşri öz hukuklary hünär boýunça işe yerleşme uğruna görüşýän Lukmanyň şol maslahatdan soň gyssagly ýygnalanlygyny belleýär we alınıp gidilenine bir giýje günlük geçse-de ol barada hiç bir maglumatyň ýokdugyny habar berýär. Olar Türkmen News neşrine habar berilişi ýaly Lukman İsmatullayewa Göktepe'däki eni mehri merkezinden bir kanun işten boşadylýar we 4 ýyl bäri özü wagtda ýol berilen adalatsyzlygy düzeltmäge çalışýar. Bu arada neşir 2020-nji ýylyň noýabryna jikmejik habar berdi. Şeýle-de garaşly neşir öz kanun haklaryny talep edýän Lukmanyň häzirki düşen ýagdaýy barada diplomatik missiýalary we halkara adam hukuklary uramalaryna habar berenligini aýdýar. Türkmenistany öz hak hukuklaryny ýa-da durmuşdaky adalatsızlyklaryň düzeltilmegini talep edýän raýatlaryň bir näçesi. Şol sanyny çärjegli Kakabay Tejenow, agyz suw meselelerini gozgan garrygalaly pensioner Amangelen Şapudokov, siýasy partiýa döretmekçi bolan Beherdenli taryh muallimi Sadyk Durdumuradow da hem öz wagtynda näberli tarapy alınıp gidildi we soň olaryň galyplaşdyrylan şikayetler esasında mezuri ýagdaýda uruk hassahana yerleşdirilenligi ma'lum boldy. Elbetde bu adamlar soňra halkara hukuk toparlarynyň talaplary esasında azat edildi. Ýöne öz emlak hukuklary uğruna göreşen telekeçi Bazar geldi we onuň aýaly Aýjemal Berdiýewa uzak ýanamalardan soň ahyrynda näberli adamlar tarapyndan näberli uğra alınıp gidildi we dereksiz ýetdi. Türkmenistanyň başga pikirleri, hususan öz hukuklaryny açyk talep edýän az sanly adamlary susturmak üçin ulanylýan bir kanun usullar tejribeden görnüşine görä Sovet praktikalaryndan uzalýar we yerli fiýilçiler bu ýagdaýyň ýurtda kanunlaryň, raýatlaryň hukuklaryna gezek gelenine düýüpden asmal hala düşmegine getirenligini aýdýarlar. Türkmenistan bütün dünya bankından 20 milyon Amerikan dollaryny kardalar. Bu arada 16-njy ýylda geçirilen hökümet meclisinde habar berildi. Bu habar paýtagy Taşkabadda we Sewitlerde sanjym çäherleriniň öňkülerine garanyna has güýçlendirilen wagtyna gabat geldi. Şol wagtda Türkmenistan koronavirusdan ölýänleriň köp duwaradaky resmi bolmadyk maglumatlara garamazdan ýurtda COVID-19 näsaglygynyň bardygyny resmi taýdan tasdiklamadyk az sanly ýurtlaryň biri bolmagyna galýar. Vice-premier Goloýda iqtisadi bank we halkara maliýe gurumlary toplumuna gözegçilik edip başlan Serdar Berdimuhammedow mecliste bütün dünya bankyndan COVID-19'a garşy hereket etmek taslamasy boýunça tizleşdirilen tertipde 20 milyon Amerikan dollary meçhörüne kard almak alalaşygyna gelinenligini aýtdy. Halkara bankynyň geçirjek maliýe gollugy ýurtda global keselçiligiň öňüne almak üçin alınıp barylýan görüşi güýçlendirmäge kömek eder diýip hökümetçi Türkmen Portal neşri ýazýar.
Şeýle de bütün dünýä bankynyň pandemiýa garşy durmak boýunça milli planyna belirlenen derwäs çäreleri durmuşa geçirmäge şol sanyny ilaty tewekkelçiliklerden habardar etmek, test barlyklaryny geçirmek mümkinçiliklerini giňeltmek, ýokanç keteliň ýaýramagynyň öňüni almak we onu garşdyrmak boýunça utgaşdyryş işlerine kömek etjekdi aýdylýar. Gurbanuly Berdimuhammedow Karbabatdaky degişli karara gol çekenine ýene bir gezek döwletiň COVID-19 garşy durmak, türkmenistanylaryň saglygyny gorumak üçin ähli çäreni görjekdigini ýetdi. Kardalynyň ferişdeler koronavirus ýokanjynyň öňüni almak üçin zerur bolan abzarlary, derman ferişdelerini, lukmançylyk enjamlaryny, bu abzarlar üçin reaktiwler hemde tanjym etmek üçin şprisleri satyn almagy gönükdirler. Adatlygyň Aşgabatda kawarçylarynyň 16-njy ýylda beren maglumatyna görä, Türkmen paýtagtyny häzir arlygyny tanjym işleri alınıp barlýar. Dün ýyl boýunça alynany eýýäm 2001 adama tanjym edildi. Kabul edişligi sagat 20 çenli udalypdylar. Odal beýle zat ýokdy. Tanjymlar gün örtany çenli tamam bolýardy. Inni günüň dowamyny bir näçe gezek geçirýärler diýip Aşgabatda kawarçylarymyň biri aýtdy. Yine bir habarçymyz bolsa, paýtagtdaky poliklinikalarda 18 ýaşanlardan başlap hemme adama tanjym etmäge başlandyklaryny ilatyň tanjym etdirmek üçin işçen gelýänligini habar berdi. 15-nji ýylda ir sagat 10-ny Türkmenabadda Kazandaky türkmenistanlar alyp gelen uçar gonu. Ol adamlar diňe 16-njy ýylda ýerleşdirdiler. Olar şoňa çenli daşarda taklap analizalylar diýip Adatlygyň ýene bir habarçysy habar berdi. Ol Kazandan gelen adamlaryň bilet üçin 6000 manatdan pul töländiklerini, bu geçen wagtyň içinde olaryň naharlanmagyny, ýolagçylaryň ählisiniň halyn gaçanlygyny hem sözüne goşdy. Şu aralykda habarçylarymyz maska giýmekdiginiň has güýçlendirilýändigini, virus hadiselerini çalymdaş näsaglaryň görnetini köpelýändigini hem habar berýärler. Edarlaryň ählisinde arasaçylyk gözegçiligi güýçlendirildi. Girilgelerin agdyny elini ýörüýtejesim bilen tämizlemeli, ayakkablaryny klorlanan tryapkal süpürmeli etdiler diýip habarçylar aýdýar. Şeýle de ýolagçy awtobuslarynda adam sany köp bolsa, olaryň ýarsyny düşürüp başladylar. Polisiýa ýollarda awtobuslar saklap, iki oturguşda bir adam oturmaly bir talap goýýar. Bu talap ähli awtobusa degişli. Eger adam köp bolsa, hususy awtologlardaky adamlarym, döwlet ulagyndaky ýolagçylarym ýarpy düşürilýär. Polisiýa işgärleriniň toporlary bazarlaryň duralgasynda durup awtobuslara bir gözegçilik edýärler. Bazara gelen ýolagçylar maskasyz bolsa, desine gözegçilik edilen awtobusa minýärler diýip Lewapda habarçymyz hem habar berdi. Mundan başga Farap etrawyny COVID-19 ýokşanlaryň görnetini köpelenligi habar berilýär. Habarçymyzyň sözlerine görä, bu ýagdaý Farapdaky gümrükhanada ýerleşýän karantin zonasyna daşary ýurtdan gelen sportsmenleriň köpüsiniň virus näse bolup çykmagy bilen bagly. Adatlyk radiosi häzirlikçe bu sportsmenleriň sany, haýsy ýurtdan we haçan gelenligi baradaky maglumatlary anyklap bilmedi. Şu aralykda ýokanç ketele garşy durmak tagarlalarynyň birden aşy güýçlendirilmegi bilen ýetip gelýän gurbanlygyň hem bir çäklendirmeler aslynda geçjekdigi ma'lum boldy. Mesjidler ýapyldy. Owalarda ýaşullar hiç kimiň sadaka bermelärligini, köp adam bolup üýşmelärligini her hozalga diýen ýaly habar berdiler. 18 ýaşdan 60 ýaşa çenli aralykda hem bir aýata tanjym edilýär. Hatta tanjym owa ýerlerinde hem güýçlendi diýip Lewapdaky habarçylarymyz aýtdy. Adatlygyň habarçylary virus ýokuşmalarynyň birinji we ikinji tolkunlary döwründe munyň ýaly bir polisiýa gözegçiliginiň bolmagyny, häzir hukuk goraýjy işgärleriň her satrykda diýen ýaly gözegçilikde duranlygyny, maskasy iraýat görseler derrew saklap, awtobusa mindirip polisiýa bölümine alyp gidýänliklerini hem habar berýärler. Şu aralykda sewitleriň arasyndaky gatna gözegçilik hem has güýçlendirildi. Diňe test barlygyndan geçen adamlar beýleki sewitlere goýberlýär diýip habarçylarymyz aýdýar. 15-nji iýulda Aşgabatyň käbir köçelerinde we köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň howlularynda gyssagly arasaçylyk işleri geçirildi. Munyň çäginde köçelerdäki zirdi willer, haşal otlar arasalandy.
Agaçlary suwarmak üçin çekilen suw turbalary kesildi we onu çeken ýaşaýjylara pul jerimesi salyndy. Aşgabat şäheriniň täze häkiminiň etrapçalara aýlanmagynyň öňü sirasynda amala aşyrylan bu çäreler paýtagtda suw üçünçiliginiň ýygyderli ketilýändigi barada Adatlykda çap edilen maglumatlardan 10 gün soňa gawat geldi. Habarçymyzyň paýtagtdan beren maglumatlaryna görä, bu arasaçylyk işleri şäheriň Alişir Nowaý köçesiniň Kemine we Baýmurat Garriev köçeleriniň çatyrygynda hem-de olaryň iki tarapyndaky köp gatly jaýlaryň howlularynda geçirildi. Ýerden Sebite Bagtyarlyk etrap ýaşaýyş jaý ulanyş trestiniň dolandyrjysynyň ýolbaşçylygyndaky ikinji ýaşaýyş jaý ulanyş müdirliginiň başlygy geldi. Soňra beýleki ýaşaýyş jaý ulanyş müdirlikleriniň başlyklary hem bu ýere üýtdiler. Olar şäheriň bu sebitine täze häkimiň aýlanyp görjekdigini aýtdylar diýip adynyň efirde üýtgedilip maral diýilip tutulmagyny soran sebit ýaşaýjysy aýtdy. Bellesek 9-njy iýulda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabatyň öňkü häkimi Ýaz Tagan Gylyjywy başga işe geçmek sebäpli diýen kefitleme bilen eýleýän wezipesinden boşatdy. Gylyjywyň ornuna guruluşyk we binägärlik ministri Rahim Gandimow bellenildi. Habarçymyz arasaçylyk işlerine ýaşaýyş jaý ulanyş müdirliginiň we jemaat hojalygy edaralarynyň işgärleriniň gatnaşandygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä, olar agaçlaryň düýbündäki hapa haşal otlary we taşlanan zirdiwileri arasaladylar. Birinji gatlarda ýaşaýan ýaşaýjylaryň işden soň oturmak üçin öz jaýlarynyň öňünde oturdan oturuşlary hem aýırdyldy. Ýaşaýjylardan howlulardaky ähli artykmaş zatlary aýyrmagy talap etdiler. Bularyň ählisi gyssagara alınıp baryldy diýip sebit ýaşaýjysy Maral aýtdy. Şeýle-de bu çäreleriň dowamında köp gatly jaýlaryň öňündäki howlularda ýerleşýän agaçlary suwarmak üçin çekilen suw turbalary kesildi we onu çeken ýaşaýjylara pul jerimesi salyndy. Iki goňşyma jerime ýazdylar, olaryň her biri 50 manat tölemeli boldy diýip Maral belledi. Bu arasaçylyk we suw turbalaryny çeken ýaşaýjylara jerime salmak işleri ýerden saat 9-da başlap öýlen saat 1-e golaýlandy gutardy. Habarçymyzyň sözlerine görä, bu çäreleriň sebäpleri we häkimiň näme maksat bilen şäheriň bu sebitine aýlanýandygy barada ilata resmi düşündürüş berilmedi. Ýöne habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan ýaşaýyş jaý ulanyş müdirliginiň bir näçe işgäri munyň sebäpleriniň bu sebitde içimlik suw üçünçiligindäki problemalar bilen baglanyşyklydygyny aýtdy. Bellesek soňky 2 hepdäniň dowamında Aşgabatyň bu sebitinde we beýleki etrapçalarynda içimlik suw üçünçiliginiň ýygyderli ketilýändigi barada Adatlyk ençemegede habar berdi. Şonu habarçylarymyz bu sebitdäki jaýlaryň aglabasyna ençeme saгатлap suw berilmeýändigine, ýokary gatlardaky öýleri bolsa suwuň asla çykmaýandygyny gurrun beripdiler. Şol sebäpli agaçlary suwarmak üçin çekilen suw turbalaryny kesip, onu çeken ýaşaýjylara jerime saldylar. Sebäbi bu suw turbalary derarly köplenç ýokary gatdaky öýlere suw çykmaýar. Soňky hepdelerde bu barada ýokary gatdaky ýaşaýjylar häkimiýetlere arş şikaýet etdiler diýip Maral belledi. Adatlyk bu aýdylanlar dogrusunda Aşgabat şäher häkimliginden we ikinji ýaşaýyş jaý ulanyş müdirliginden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda suw üçünçiligi meselesi onlarça ýyl bäri çözülmän gelýär. Soňky 3-10 ýylyň dowamında ýurduň dürli künjeklerinde, şol sanda paýtagtyň töwereklerinde suw öndürmäge we arasalamaga niýetlenen kärhanalaryň we suw basyş dehgalarynyň ençemesi guruldy. Emma habarçylarymyzyň we ýerli hünärmenleriň sözlerine görä, täze gurulan dehgalar esasan köşklere, çüýdürümlere we gymmat bahaly täze binalara hyzmat edýär. Täze küýden suw sowuk bolar diýilen ýaly täze işe bellenen häkim prezidentiň hem-de halkyň öňünde özüni iş edýän ýaly edip görkezjek bolýar. Ýöne bu köplenç netijesi bolýar, sebäbi olar şähere aýlansa-da iş ýüzünde hiç zat edilmeýär diýip Maral belledi. Bellesek Türkmenistanda täze wezipe bellenen resmiýetiň öz ýolbaşçylygy edýän puwdawyna gödäwçiligi bir wada güýçlendirýändigi barada mundan öň hem maglumatlar gelip gowuşupdy. Emma habarçylarymyz gödäwçiligiň gysga wagta çekýändigine, meseleleriň düýpli çözülmän, soň bilen ýene odalkylar ýaly dowam edýändigine habar berýärler.